Soňky günlerde Aşgabatyň ýol polisiýasy dürli bahanalar bilen sürüjilere jerime ýazmak we olaryň ulaglaryny polisiýanyň awtodurolgasyna alyp gitmek işlerini batlandyrdy. Şeýle-de polisiýa hususy taksileri hem nişana alyp Aşgabatda hasaba alınmadyk döwlet belgili awtologlar üçin hereket çäklendirmelerini ýene-de güýçlendirdi. Bu çäreler Türkmenistanda häkimetleriň raýatlary, hususanda aýal gyzlaryň daşky keşfine gödäwçiligi odol görülüp eşidilmedik derejede güýçlendirildi. Mahaly möwjeýär. Olar raýatlaryň ulaglaryny tas ähli zat üçin ýygnaýarlar, ýagny polisiýanyň jerime durulgysyna alyp gidýärler. Olaryň arasynda ulagyň isgi böleginde 2 adamdan, soltanda çağadan köp adam bolmaly däl diýen ýaly durly bahanalar bar. Şeýle-de maskanyň dogry giyilmändigini bahanalaýarlar. Awto ulaglaryň arasylygy barada yrtaraýarlar. Mysal üçin ýagşyň izi bar, ýa tozan basypdyr, ýa-da guşyň hapasy bar diýärler. Buların islendigini bahanalap, ulaglary 10 günlük polisiýanyň awtodurolgasyna alyp gidýärler. Diýip ýagdaýdan habarly Aşgabatly sürüji gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä paýtagtyň ýol polisiýasy hususy awtologunda kirediýän taksilere gödäwçiligini hem güýçlendirdi. Raýat geyimli polisiýa işgärleri müşteri ýaly bolup, hususy taksilere münýärler we olary jerime salýarlar. Hususy taksilere köpçülikleýin tutýarlar, olara taksi sürmek gadagan edýärler. Hususy eýçilikdäki taksiler müşteri almaýarlar sebäbi şäherde raýat geyimli polisiýa işgärleri gaty köp. Diýip hususy ulagynda kireýeden taksi sürüjisi aýtdy. Bellesek Türkmenistanda öz hususy ulaglary bilen adam gatnanyp gadanç edýänleriň işine ýygyderli dürli çäklendirmeler girdilýär. Häkimetler bu işe amal etjek raýatlardan ýürite kärhana döredip ruhsatnama almagy talap edýär. Emma raýatlar bürokratik bökdünçlikler sebäpli bu ruhsatnamany almagyň tas mümkin däldigini aýdýarlar. Muňa garamazdan synçylar ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda öz ýeňil ulaglarynda kiçi awtobuslarda adam ýük gatnadyp gadanç etmäge synanşan adamlaryň köpelmesi adalmaýandygyny aýdýarlar. Habarçymyz gödäwçilikleriň güýçlenmegi bilen şäher ilatynyň arasynda transport meselesiniň ýüze çykandygyny, döwlet eýçiligindäki taksileriň ýetmezçilik edýändigini hem habar berýär. Mundan başga da paýtagtda hasaba alınmadyk döwlet belgili awtologlar üçin hereket çäklendirmeleri de ýene güýçlendirildi. Bu gedek paýtagtyň polisiýasy Aşgabatyň töwereginde ýerleşýän Ahal vilayetinde hasaba alınan belgili ulaglary saklaýar we olary polisiýanyň awtodurolgasyna alyp gidýär. Polisiýa işgärleri gadagançylygyň sebäbini düşündirmeýärler. Bu gadagançylyk sebäpli ahallylaryň köpüsi öz hususy ulaglary üçin Aşgabatda hasaba alynan döwlet belgilerini satyn alyp başladylar diýip ýagdaýdan habarly ahally ýaşaýjy ýakynda paýtagtda hasaba alynan belgili ulaglaryň da Änew şäherine goýberilmändigini sözüne goşdy. Habarçymyz bu gadagançylyklara we çäklendirmelere gödäwçilikleriň güýçlendirilmeginiň arasynda Aşgabatyň ýol polisiýasynyň jerime awtodurolgasyndaky ulaglaryň sanynyň gözü görteli köpelendigini hem habar berýär. Awtodurolga ulaglardan doldy. Bu ýagdaý alym berimiň korrupsiýanyň gülläp ösmegine getirdi. Polisiýa işgärleri ulaglaryny ýygyny almagy howluyan raýatlary talaýarlar. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Aşgabatyň ýol polisiýasyndan şeýle-de ýurdun içeri işler ministrliginden goşmaça maglumat ýa kommentariýa almaga synanşdy. Redaksiýamyzyň 5-nji maýda telefon arkaly ýygyderli eden synanşyklary netije bermedi. Aşgabatda ulag sürýän raýatlara, hususy taksilere we ahal belgili ulaglara gödäwçilikleriň güýçlendirilmegi ýurtda raýatlara, hususanda aýal gyzlara garşy gadagançylyklaryň ençemesiniň dilüstü bilen güýje girdilen mahalyna gabat geldi. Soňky bir aýa goloý wagtyň dowamında Türkmenistanda häkimetler aýal gyzlaryň kosmetiki hyzmatlardan peýdalanmagyna we egin eşiklerine değişli çäklendirmeleriň ençemesini güýje girdi. Olara ulagyň öň oturgujunda oturmak hem gadagan edildi. Munyň bilen bir wagtda resmi nikasyz bile ýaşaýan jüwitleri anyklamak üçin reýtleri geçirmek we olara jerime salmak çäreleri güýçlendi. Şeýle-de köçede el tutuşup ýöreýän jüwitler polisiýa bölümlerine alınıp gidilip olar bilen düşündürüş ýygnaklary geçirildi. Şeýle-de ilatyň mobil telefonlaryna SMS iýerilip, olara ulag tizligine degişli düzgünleri bozmazlyk, ýollaryň garalaryndaky gazon otlary ayak basmazlyk we piýadalar üçin geçelgeleri ulanmak barada duýduruş edildi. Häkimetler bu gadagançylyklaryň we çäklendirmeleriň sebäplerini düşündirmeýär. Ýöne bu çäreler täze prezident Serdar Berdimuhammedowyň işe girişmeginiň we ýurdun içeri
işler ministrliginiň başlygynyň çalışylmagynyň ideýanyna gabat geldi.